Baýramyňyzy tüýs ýüregimden gutlaýan. Näme arzuwyňyz bar bolsa, islegiňiz bar bolsa şu 2023-nji ýylda hasyl bolsun. Hudaýa şükür, abraýymyz normalny diýen. Hawa. Ýeke adamyň çaňy çykmaz diýýär, köplük bilen, siz bilen hemmämiz şu derejelere ýeten bolsak, hemmämiz bilelikde, her kim bir kapelka kapelka atýar, şeýdibem Käsedäki abraý dolýar. Şoň üçin siziň hem gaty işiňiz, ýerine ýetirýän işleriňiz gaty uly. Ilki bilen-ä baýraklaryňyzy gowşurasym gelýär. Ýöne şu taýda aýratyn sag bolsun aýdasym gelýär şu Zynat üçin janyny gijesini gündiz edip işleýän, janyny berip işleýän gyzlara aýratyn sag bolsun aýdasym gelýär. Indi halypaňyz nemeleň içinde. Ilki bilen Mährişkam, gel Mähri. Sen şu ýyl bar-a, berekella! Mähri hemä Zynata gaty goşandy uly. Zynat tikinçilik öýünde bir täze ýyl dabarasy geçýär. Öz adymdan ähli uýajyklar, doganjyklar, jigijikler hemmäňizi gutlaýan. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Düşümli bolsun! Indi gülüň suraty çekiler, ýaňagyna meni awadan. Bol. Bol. Çykar. Bol. Ýakynja. Atlanyp dur saňa hyýal, Men özüme berýän zyýan. Şeruz bolýar, men seni söýmän bilmedim, Men seni söýmän bilmedim. At gazanan halk artistimiz bolmagyna eýe boljak. Ine çyna, men-ä kiçjikligimden bäri tanaýan esasam aý diýen ýerini hasam Gözel bardyr günde-günde görmeli, Şol gözeliň zyýa zülpün örmeli, Döküp hazynanyň baryn bermeli, Onuň hyzmatynda durasyň. Özündenem diňläp göräýiň. Hakyky şol gözeller siz. Diňe özüňiz gözel däl, siziň döredýän işleňňiz gözel. Eliňizden çykýan her bir sünnäläp dikýän dikiniňiz, bejerýän bejergiňiz, el işleňňiz görýäňiz. Diňe bir Züleýha Kakaýewany bezänok, Türkmenistanyň aglaba bölek ýaş gyzlaryny bezeýär. Biz ony geýmesegem bärik gelip indi nesip eder belki geleris hökman. Ony bilmeýändir öýdäýmäň. Her gezek gapdalyňyzdan seredýär şeýdip Züleýhany.